Gepleýän Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Dünya Türkmenleri gepleşigimiziň nobatda aksany ýaňy ýakina Türkiýede professor olma adyny alan asly türkmen sähraly sunugat taryhyny öwreniş ulumlarynyň doktory Abdurrahman Düýezi bilen türkmenleriň ýaşaýyş medeniýeti barada geçiren söhbetdeşigiň ikinji bölümini dinleýijileriň dikkatyny ýetirýär. Biz geçen gepleşigimiziň başyna türkmen arymynyň ulum baskançaklaryna geçen ýoly, onuň üstünlüğiniň açary barada ýaş alymlara berýän maslahatlary barada gurrun etdik. Gepleşigiň galan bölegi onuň dürli döwürlerde çap eden käbir makalary, hususan türkmen halk dörejiligine dädem gorkut türkmenleriň ýaşaýyş giňişligine çadırlar, gara we ak öýleri ýaly mawduklary barada boldy. Şol söhbetde şu galan ýerinden dowam edýär. Türkmenler hemme sarwa ýaşamandyr. Sarwa ýaşanlara çomur ýaşandyra. Bir ýerde konup ýaşarlar, çomur, göçüp ýaşarlar sarwa. Çomurlar, mesela hakimiýeti Selçuklular türkmenler, bir hökümeti ele geçirip galýarlar, ýaşaýarlar, bir ýerde çomur bolýar. Ondan o hökümete garşman şu Tehrada öz ýaşaýyn, tebii ýaşaýyşyny dowam etýärler, sarwa türkmenler bolup galýar. Olar zada çellide 20-nji ýylyň başlaryna çellide dowam etýärler şeýle ýaşaýyşy. Mesal üçin 20-nji ýylyň başynda diýeli, hem Kümüştepe şäheri bar, hem de sarwa oglary bar. Kümüştepe şäherinde türkmen tährada ýa Esenguly ýanyk ýerde, ýa Mariýana ýerde halyk öý salyp ýaşaýar o wagtda. Ýöne kapdylyndan agoý garaýda gurýarlar. Bir toparda şol göçmen bolup ýaşaýarlar. Yani göç etip ýaşaýarlar. Şol üçin türkmenleriň hemmesi göçüp ýaşamak diýen zat ýok da, ikisi de bolupdyr. Ýöne türkmenlere şol göç haýçanam savaş zat bolanna, ondan 2 ýyl ýaşaýyş bolansaň, çekilmeli wagtlaryna olar hamsa öýlerinden çykyp, ýani agoý garaý bilen täze bir owa gurýarlar, daş ýerlere göçüp. Ol üçin göçme, sarwa ýaşaýyş, hem çomur ýaşaýyş bolupdyr. Hökümeti ýene güýçlenen wagtlar ýene çomur ýaşaýyş, bir ýerde galyp ýaşamak. 20-nji ýylyň başlaryna ýöne şonu ýoş-ýoş ýok etýärler. Aňarda şol sebäbi türkmenler bir kadymda edermen bolmagynyň sebäbi halan wagtlaryny ýerlerini ýetgedip bilýärler. Başga ýere göçüp bilýärler. Bir sowuşda oruslar çöküp gelende de göçüp başga ýere gitýär. Moğollar çöküp başga ýere gitýärler. Sonra güýçlerini ýygnap birden alaman etýärler. Öýler çöküp etýärler. Olar tapmak aňsat bolmaýar. Şol üçin döwletler bulary hökmen bir ýerde ýerleşdirmelidirler. Göçüp berseler bular ýeňip bolmaýarlar. Nerden çykjaklar, nerden urjaklar belli bolmaýar diýip 20-nji ýylda Iranda da şol rezaşa şol ýatat ýöretýär. Şol sarwa türkmenliň hemmesini o awalarda ýerleşmeli etýär. Türkmenistanda da şol Russiýa şol ýatat dowam etýär. Irany ýani bilerek. Şol üçin hem ýa-ni aýtýan çomur türkmenler bardyr. Sarwada bardyr, 2 ýyl ýaşaýyşda bardyr bizdenimiçe. Dogry, onu häzirki şertlere seredemizde meselen migrasiýa meýilleriniň artmagy hem aslında türkmenlerde öňden bäri bar bolan bir häsiýetiň täzeden ýüze çykmagy ýaly kabul etmege mümkin bolýanda. Diýmek, häzir migrasiýa meselen türkmenleriň arasyna daşary ýurtlary göçmek, ýani iş eklenç gözlegine gitmek, soň ýyzyňa gelmek düşünjeleri bar. Ýani siz aýtdyňyz da, ýani oturumly öýleri bolupdyr, oň gapdalyna çadyrlar bolupdyr. Öýlerde ýaşapdylar, haçany ýani çoluşy bolanyna, duşman gelende öýlerini ulaglary ýükläp gidip başga ýerde ýaşapdylar, soň aty dolup bolan soň ýene gelipdirler. Ýani şuňa meňdeş meýiller häzirki migrasiýa meýilleri bilen deňeşdirmegem belki mümkin bolar diýip men özüm şahsy pikir etdim. Abdurrahman aga, şu garaý baradaky başga aýdymly gurrun ýok bolsa, ýani men nobatda bir sorama geçäýeli. Mifologiýa barada, türk mifologiýasy barada. Bolýar, geçelim. Siz ulmy makalaryňyzda türk halklaryň, ýani şu ulmy makalaryňyzda türk halklarynyň mifologiýasynyň sunugatda şöhlelenmegi barada hem käbir temalary gozgapdyňyz. Meselem türkmen sunugatyny, türki halklarynyň mifologiýasynyň haýsy elementlerine duş gelmek mümkin. Birim şol umumy ilk başda şol türki halklarynyň mifologiýasy barada käbir misallar berip bilermisiniz? Düşnükli bolar ýaly. Şeýle, birinji islamdan öň türkler, türkmenler içinde de şamanizm bilen taňryjylyk, diniň ady taňryjylyk. Şamanizm bir adat oň içinde. Bir däp, bir adat ýaly ýerine getirilýän aýyn. Şol üçin şamanizmde da o döwürde her zadyň bir taňrysy bar. Ol diňe türkmene has adam däl. Yunan'da da bar, Roma'da bar, başga ýurtlarda da bar, Hintlerde da ýöne. Her halkyň özüne, öz medeniýetine, öz boluşly inanjy
öz taňrysy bar şo wagtlarda. Ondan birinji katda niken häzirki döwürde bilmeýärdi. Birinji katda şol ulu taňry oturýar, adyna Gaýrahan diýär. Soňra on ogullary bar. Çoğula biri Mergen, biri Kıdagan Tanrı. Ondan Mergen var, Kıdagan var, burada Ulugen var. Ondan sonra ruhlara geliyor. Ruhlarda her dağın ruhu var. Misal için o dene, ateş ene, ot ene. Şolar görýän Türklerin, biz Türklerden tarihimiz aýyr değil. Türklerin tarihini näkem bizde de bolupdyr. Şol ruhlar bizde de bolupdyr. Şu Türk dünýäsinde Yakutlar, ondan Çuvaşlar ya Altaylarda häzirde şo inancı dewam edip gelýärler. Olar musulman bolmadyk. Ýöne bilinkiler musulman bolansan Türkmen atda alansan ýoş-ýoş o inançlar ardan çykýar, islami inançlar gelýär. Ýöne geň tarapy hatda şu şamanist inançlar da islami görnüşle dewam etýär biziň ýaşaýyşymyzda. Misal üçin şamandan söz etýär, şaman aýrylýar da arada şu wagtyň özünde Türkmenler arasynda Türkmenistan'a ol komünizmden sonra olar ýygynan bolmaklary mümkin. Türkmenler Porhan ady bilen bilinýär. Türkmenler arasynda işte bu değerli Porhan diýen aýdylýarlar. Şu Porhan ýani şaman şol. Biz şaman sözüni ulanmaýarsa Porhan. Ondan Türkmenler arasynda belli bir şaman ya Porhan bardy. Recep Porhan diýip men wagtynda da gidip görüşipdim. Ýene bir näçesi dewam etýär, ýöne beter öňkü güýçlüğini ýitirip birler hayal suratda. Şolar biziň gadymdan gelen miras, kültür, medeniyet şolarda iýe çykmaly, üstünde de işlemeli. Umuman şeýle Türkmeniň hem anadynyň içinde bar, ýani meňzeş zatlar, agaja baryp zat taklýar. Oglanyp bolmaýarlar, bir parçajyk takýarlar. Oňam aňarsyna seredip dursaň, näme üçin agaçdan? Islamdan öňşoň agaçyň özü bir mukaddis zat görünýärmiş. Hayat agacı diýip. Ol hayat agaçyň kökü ýerde, yeri göýekde, taňryň bolýan ýerindäki gatyna diýerler şol. Ve şoň bolýan ýerde ýene demirgazyk nerden gelýär? O kendatlar. Demirgazyk gaýra tarafy demirgazyk diýär. Şol kutup ýyldyzy. Kutup ýyldyzynyň bolýan ýerine demirgazyk diýilýär. Hatda kutup ýyldyzynyň özüne şu wagt demirgazyk diýilýär. Ýöne aslynda şol gadymky namja görä şu taýda bir demirden gazyk bar. Ýerden göwe ýer şamanam şoňa ýabyşyp ruhy şondan taňryň ýanyna çykýar. Demir ýene de demir näme üçin demir? Yine demir Türkmenlerin ýanyndakiler mukaddis bolupdyr. Demirin mukaddis olanlar başga görün. Ergene kön destany bar mysal üçin ondan dagy erdip demirler erdip dagdan çykýarlar. Ona çykdyjak ýene öýde görün. Ýaşaýyşymy ýanky dilek agazynyň aýdyp barýardym. Mesela hayat agajy ondan demir agaja geçdik. Şol agaja näme üçin dakýarlar? Bir görýän gadymda islamlaryň Kubey ene diýip bir ene taňrysa barmış. Kubey ana. Şoňum ýarty agaz, ýarty insan. Şol çaňy bolmaýanlary çaňy berýän eken. Şoňy dilek edip çaňy isleýän eken aýallar. Indi gör bugün musulman bol hem undully ýöne şol dep dewam etýär. Agaza baryp takýarlar. Häzir ýöne özleri şu Kubey anadan isleýänliklerini bilmeýärler. Ha dogry. Hem undulykdyr da geçmiş tarih. Diýmek öňünden İslamnyň öň bolan ýanky enlikler, däp desurlar bolar. Ha, şolar islami görnüşleri dewam edipdir. Gatyken ýaşaýyşymyzda o dasynda belaga almaz. O ana bar, o dana, o ene. Bu zatlary her zatyň ruhu bar da geçmişde. O aýdyşy meýal her gaýsyna oturup öýdi. Makala, kitaplar ýazylýardy, köp görüň etmer bolýar. Esasy meselelerin birim bilem okşaýly maglumatlar, ýani ilmi taýda näme derejede gymmat bolupdyr. Ýani siziň şu sunuwatyň taryh, ýani medeniýetiň geçmişini öwrenýäňizde ilmi taýdan ilmi barlygynyň esasyna tapylan arheolog barlygynyň esasyna şeýle netijeler kabul edilýär, dogrymy? Öňkü köne çeşmeler, köne tarih çeşmelerde bar bolan maglumatlaryň esasyna şeýle maglumatlar ýüze çykarylýar. Indi Türkmen sunuwatynyň taryhy başlyny edýär, ýankyratly mesele ondupdurna, ýani arkeolog işlerden siz şu aýdyp geçdiňiz. Türklerde ve Yunanlar ýani Roma ýaly şolardan uly heykeller ýasamandylar. Tanrılardan. Ya suratlarını çekmeyenler. Yunan nekiler şoňa ulukawun heykeller ýasapdyrlar. Ona hatta tasygynıpdyrlar. Şonu put yerine geçipdir. Put tapar bolupdyrlar. Türklerde şo zat ýok. Näme üçin? Oňa bir sebäbi bar. Onu açyklajak bolsak, put diýeni şol aslında Hudaý diýip görýärler şonu. Ýöne şu Hudaý bilen bir arasynda bir arazy bolup da bilýär. Dilegini şondan isleýär, şoňa kurban kesýär. Yunanna başga medeniýetler. Türklerde onu ýaly put zat ýok yani. Sebäbi näme? Şaman bar, Porhan bar. Adamlar şoň daşyna üýüşip
şoň bilen bile dua edip Taňra şoň bilen baglanýarlar. Manawy baglanty. Put gerek ýok, ýürek bile baglanýarlar. Şaman diýe bir zat bar. Şo taýda şo putuň ýeri şaman tutýar. Ha onu gadymy türkleň däplerine diýmek şaman bir din wekili ýaly bir zat bolýan eken diýmek. Din ýa-ni şol inanç wekili ýa-ni biziň weli diýen adamlarymyz ýaly adamlar bolýar şo döwürlerde. Biz häzir weli diýerler, ýa-ni bir önemi İşan Moğollu diýerler. Şoň ýa-ni gadim döwürlerdäki ekwivalenti bolýar da olar onu. Şol dini lider diýen bir ruhani bir öňüçün ýokary bir talantlary bolan, güýji bolan, Taňry bilen bir bağlanta geçip bilen şon ýaly o dogry onsaň. Men şu taýda Trakya Üniversitesi gelemne täze gelen wagtymda güzel sanatlar, güzel sunatlar, kaşan sunatlar diýer Türkmenistanda. Şonda dersler satak berip başlanma, şu bir kemçilik gördüm şu arada. Yunan näkiler şonu hemmesini suratlandyrypdyr, heykeli ýasapdyrlar, hudojnikler işlepdirler üstlerini. Türklenkide değil, ağızdan gelýär, kulaktan gelýär. Ondan men şonu barlak geçirdim. Ne için Türklerde ağızdan ve kulaktan işitme? Ama olarda ulu heykeller var. Yankı aýtýarlar, ha şonlar ortaya çıktı. Bir Türklerde puta tapmak bolmanlar, şol üçin heykel ýasamanlar. İkinci, biz şu wagtda şolary canlandyrmaly diýip ýadım. Şu makalan asıl sizin görüm makalaňyz şol. Türk mifologiýasynyň kahramanlaryň resim, surat sunuwatynyňky ýeri nirede diýip soradym makalada. Onsoň şota öwrenjileri, talipleri her gaýsyna bir tema berdim. Şol Türk mifologiýasyny. Şular siz işlenmeydim birinci ýerek. İşlenmeýändir hemmes kulakdan gelme. Şolar işledip sergi açtım fakültette. Olanlar ulu ses etdi. Türkiýede birinci ýerek diýdiler şu wagtda 10-12 ýyl öň. Gazetlarda, ratlarda ýazdylar, gatyka barşardylar. Öýleri şu wagtda sergi işlemeýän başga temalaryny işlepdiler. Ýene bir zat aýdyp geçeýin siz arkeolojik ratlar däl, arkeolojik barlyklarda ulakdan gelme bolansan kent çykmany bilýär. Bular Ýunanyýal kent çykmaýar. Biziňkiler beter de şu ýazgalalar nireden häzirem şol däwi ýaşaýan türkler var. Altaýlarda var. Ondan häzir o Moğollar arasynda var, Yakutlarda var. Şolaň agzyndan ýazyp geçirýärler. Bir ikincide kadim Orhun ýazytlary var, ýazyldaşlar Orhun. Şoň içinde de atlary geçýär şu taňrylaryň arasynda. Türkün inancı geçýär. Bir gök taňry ananlary, yer taňrysyny anandylar, deňiz taňrysyny anandylar. Indi bize şu wagtda döwürde türkler öňden bir taňra ananypdyr diýip şonu ýaly islam bilen deň getirjek bolýarlar da. Yo edil onu ýalylar. O türklerde bir näçe taňry bolupdyr. Ýöne islam bilen meňdeş ýeri näme? Bir türklerde indi türkmenler hemişe ulyň syýlaýar da däwinde desuruna türkmenler. Türkler hem şeýle eşiret diýilýär. Bir taýfa ulusy bardyr. Yunan mifologiýasyny şonu karşılaşdyranda Yunan näkile bilen bäriň medeni tarapdan tafawuty bar. Türklerde bir taňry bolsa şol biter mugaddis agyrlygyny taklaýar, adamlara kömekçi bolýar, adamlaryň iýisine kän goşulyp durany. Bir görýän bu taňrylar diýen insan öz ýaşaýyşynyň suraty bir şekilde. Yunan näkiýaşy şon ýaly bolan taňrylaryny şon ýaly görüpdirler. Türkün ýaşy, türkmeniň ýaşaýyşynda ulasýla bolansoň, taýfan başyna hormat goýulansoň, taňrylar da şon ýaly. Taňrylar iň ul taňryny diňleýärler, kiçi taňrylar. Ruhlar da onu diňleýär. Hemmesi soňunda bir taňryny diňleýän üçin bir taňry ýaly bolup görnýär. Ondan İslamda da Allah, bir Allah bolansoň şo bir ýakyrak gelýär. Ýöne diýinden bir taňry diýen zat ýok. Taňry kän türklerde de, türkmenlerde de bolupdyr da. Öň şeýle bolupdyr. Şondan birisine goşaýyn. Köp wagtda şol ýalňyş maglumatlar da berilýär şo barada. Abdurrahman aga, akademiýa dünýäsine, ulum barlyk dünýäsine ýaş alymlar, indi doktorluk derejesini aljak bolýan adamlar öz kardeşler bilen nähili hyzmatdaşlyk etmeli, nähili tejribe alışmaly. Halkara maslahatlar, ilmi konferensiýalar ýaş alymlaryň dörejilik ýoluny, ilmi barlyklaryny nähili höweslendirýär. Daşar ýurtda nirde bolsa birinciden sen alym işine girsen, ökmen yerine kalamla bolmaly. Ýazmaly bir tarapdan takyp etmeli, barlyk geçirmeli, ýazmaly. Şol üçin hem sen kalam bolanlasa da o taň dilini gawulmeli. Dilini ýaşaýan ýeriň. Sen şu Türkiýede ýaşaýan, Germaniýada ýaşaýan, Amerikada ýaşaýan. Şol dili diňe gürleşme de derejede del. Ýazma derejede öwrenmeli. Akademik derejede öwrenmeli. Makalalaryny çykarmaly. Ökmen dergilere, jurnallara vermeli,
faaliýetleri bermeli. Bol jurnallaryň bir ilmi akademik şolara köpräk bermeli, özüni tanıtjak bolsaň, köp okumaly. Şol maksady ýitirme. Başga işler hem etseň şo ýene şo maksadyna dolap barjak bolmaly. Mene şeýlerek netije çykardym ýaşaýşymdan.